Täze proyektde başlaýsa ulanlar. Türkmenistanyň intäk hiç kim etmek zady. Ardan maşyna alyp, polny wastanawy edip, ya agzalamyň birine padark eder, konkurs edip, ya da gymmadrak satar, ya özüne sürer. Wastanawleň üçin birinji alan maşyna Sienna'ň birinji pakaleňasy. Kuzov awat. Biz hökman suratda bu proyektde awat kuzov almaly. Hiç il degim bolmady kuzov. Motor karabka ora, motor karabka täze satylýar mesele ýok. Inni bu proyektde intäm hiç kim eden ok. Şu proyekt üçin öz предложенияларыңызды ýazyn, kommentariýada nähil edelim. Proyektiň dolu videosy YouTube kanalına çykar. YouTube'un men adyny goýjak şu ýerde de. TikTok'a da elbette bölejikler çykar. Nähil wastanawy etdik, näçe raskhod etdik. Wapşe şoňal edeniň amatlymy, zapçasyň bahas nähili nerden aldyk, şo zatlaryň hemmesi bolar. Gaty köp adamyň berýän soragy şol. Men ardan aljak, özüm wastanawy etjek, şonu amatly düşämi? Ya gönü bazardan taýynda adalsam bolmaý. Şo soragy gatken berilýär bize. Bu videolar görersiňiz siz, proyekti dol görersiňiz, ondan soň şo soragyň jogabyny alarsyňyz. Janyňyz sag bolsun, gollagyňyzy araşýan.